On birlenji jelese Sureýi Fatyryň terjimesinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Adamzat öwülmeklikden hoş bolýar. Adamzat Öwülmeklikden hoş bolýar. Utandyrylmaklykdan-da gaty adamzadyň gewresini çekýän zady. Otam şo taýdan bir wagtda bir adam ýykylsa, sorag-da, bir adam ýykylsa, şoň äwwelki etýän işi näme bilýäň? Töweregiň gözýär, biri gören nädire diýip. Şol gaty adam utandyrýan zat. Eý şo suratynda sakgalyňda, selläňde, Hulasa, geýmiňde, lybasyňda haýsy bir jamaada seň abraýyňy hatşedar etjek zat, abraýyňy sorag astyna saljak zat bolup durupda sen il arasyna çykybileňak. Näme diýip, şon çyndan gaty adam utandyrýan zat. Enşe suratynda-da adamzat öwülmeklikden hem hoş bolýar. Allah tebarek we taala Celle Celaluhu Subhanahu we Taala o zat ki bizi ýokdan bar edipdir. Şol Allah Taala da öwülmeklikden hoş bolýar. Hadisde gelýär, "Ve la ahada ahabbu ileyhi min Allah." Hiç bir adamdan öz nowunda, öz makamynda Allah Taalanyň ýanynda söýgüräk adam ýok, meger ol bir adamdan ki Allah Taalany öwýär diýýär. We şo taýdan Allah tebarek we taala şony öwýän adamdan şoňa wade jennet beripdir. O da şo taýdan Hudaý Taala çyndan öwülmeli zat ýani. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. Allah ki el hay diri. El kayyum bi nihayet jahan saklap duran. La ta'khuduhu sineh. Ol Allah şeýle bir zat, imrikmeklik onda ýok. Çort urmaýar ýani, imrikmeýär. Wa la nawm, uklamaýar hem. Mattakada sahibete. Allah Taala şeýle bir zat ki, onuň zenanasy ýok. Bize zenana bolmasa aýyp, ölenmän ýa nätip ýa diýdi. Ýa ölenmän geçdi diýdi. Emma Allah Taala şeýle bir zat, mattakada sahibete. O zenanadan pak küllen. Wa la walada. Bizde oglan uşak önmese, Bize utanç da berýärler, oglan-uşak oýnanak diýip, ölmedi pahyrdan diýip. Emma Allah Taala şeýle bir zat wela welede, onda oglan-uşaklyk hem ýok. Ýut'imu şeýle bir gudratly zat älem jahana iýdirip dur. Bir adam bolsa bäş sany hanabadaň harjyny berse, adam ne geň galýar. Bäş hanabadaň harjyny berýär diýýär. Näçe milliard ynsan, milliarda, milliarda derýaň içinde balyklar, Milliarda milliarda çerendele, perendele, derendele, hazandele. Ha. O nuri mahluklar ki ferişteler bolsun, olar ki iýmeýärler ki, nari mahluklar ki jynlar bolsun, olar hem bir ýalak iýýär. Şularyň hemmesine yut'imu iýdirip duran şu. Ýöne özi näme form? Wala yut'amu. Allah Teala iýdirilmeýär. Wala yet'amu. Allah şeýle bir zat ki iýmeýär ýani. Şeýle bir zat şu. Kul huwallahu ahad. Aýt şol Allah ýegana. Manendi ýok o Hudaý diýerler. Näme bolmykaş Hudaý diýenleri? Allah Taala diýipdir, mende manentlik ýok, näjirelik ýok. Leýse kemitlihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl diýip. Allah Taala näjirelik ýok. Çigünegi ýok Allah Taalada, çikaregi bar. Allah meň näme etýänligimden soraň diýipdir. Ve la yuhitune bihi ilme. Ylmyňyz, bilmiňiz meni Allaň näme bolanyny bilip bilmersiňiz diýipdir. Her ýeriň gözleseň gözle diýipdir, ýöne la tudrikul absar. Gözler Allah Taalany görüp bilmeýär. Näme görmeli ony Allah biz? Allah Taala meniň ýaradanlygymy görüň diýipdir. Meniň mahlugatymy görüň diýipdir. Şoň üstünde men meni tanymaly diýýär. Kul aýt, huwallahu ahad şol Allah ýegana bir zat şu. Bi mesal zat ýani. Hemtasy ýok, manandy ýok, neziri ýok, misli ýok. Allahu samad bi niýaz hemme şoňa muhtaç. Ol hiç kime muhtaç däl ýani. Lem ýelid dogurmapdyr hiç zady. Bol diýende hemme zat bolupdyr. Bol he kon diýen kon kaf bilen nunyň arasynda Allahyň eradasy. Näme bol diýende şo bol diýende bolýar diýen. Lem ýelid dogurmapdyr hiç zady. We lem ýulad Allah Taala dogurlmapdyr. Haçandan bäri bolmaly şo Hudaý? Allah Taala özüni märif etýär. Huwel awwal men awwaldan bardym diýýär. Gadimun bila bidaýatun. Awwaldan barmyş Hudaý diýerler. Haçana çenli boljak ýaly, wal ahyr men ahyra çenli boljak. Daimun bila nihaýete. Nihaýa Allah Taala meniň diýýär, soňum ýok diýýär. Wa zahiru ýöne diýipdir Hudaý Taala, meň gudratym hem ýerde aşgar. Wal batyn ýöne özüm göze görünmek diýipdir. Şeýle bir Hudaý ki, şu älem jahanda Allah Taala şu wagt öz pak kelamynda älem jahanda gudratyny ýaýradyp goýapdyr. Kuranda Allah Taala şu form özüni öwüp goýapdyr. Şuň hemmesi nämeden üçin bilýäňmi? Adamzat şuňa ýagyn etsin, şu älem jahanda bolup duran zat, meň öz wujudymda bolup duran zat, şuň aňyrsynda başga biriniň emri bar, şoňa Allah diýerler. Şu hiç zadyň öz elinde däl. Kalbyň şo urup dur, öz elinde däl. Nefes çekýäň, öz elinde däl. Peşew dähriziň saýlanyp dur, a sen habaryň-da ýok. Oklap gaýtsaň baryp razy bilýäň. Iýýäň, içýäň, gatyň barym etýäň, saýlap duran başga biri. Ýagyn ýagdyrýamyz başga biri, biziň elimizdäki zat däl. Gijämizi getirýän başga biri, gündizi getirýän başga biri. Gyş, tomus, güýz, ýaz getirýän başga biri, biz däl, Allah Tagala şo. Gijäni ulaltýan Allah jelle jelaluhu. Gijäni gysgaltýan hem Allah Taala. Indi şu wagt gije ýuwaş-ýuwaş gysgalyp barýar hem. Kimiň işi şo? Allah Taala wal-zahir, meniň gudratym aşgär diýipdir. Allah Taala Kuranda şeýle bir özüni öwüpdir ki, adamzat, imanly adamlar ýagyn etmeli, şu göze görnüp duran zatlarymyzdan bolanak, şuň aňyrsynda Allah Taalanyň emri bar. Her bir zatda şeýle ýani. Sure En'amda Allah Teala äjip bir özüni öwýär. Hemme ýerde şeýle. Innallaha faliqul habbi wan nawa. Innallaha bişek Allah Teala Allah şol zaty ki faliqul habbi däneler ýarýan şo diýär. Şo ekiş wagty da şeýle dämi? Milliarda, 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 milliarda git da näçe milliard diýmeli oňa? He? Däneleri arpadan, bugdaýdan gömüp gaýtýarlar. Bu gömük gaýtýar-da, bir zat bolsa näme, aýal gömük gaýtdyk ony näme näme. Ýani dyndardyk diýip aýtdyk-da. Emma biziň şu gömük gaýdan zadymyzy fälikul hab, şo däneleri, ölüp ýatan däneleri şo ýarýan şo şo. Wennewa, şäni-de ýarýan şo. Ýöne ýarmak däl ahy, bu näparym? Ýuhrijul haýýe minel meýiti, şo ölüp ýatan gömlük gaýdan dänelerden näme çykarýar? Dirini çykarýar. We muhrijul meýiti minel haý, Ölüp dirden nämäni çykarýar? Ölüni çykarýar. Nagadar dänele bar, nagadar nutfele bar her gije, her gün 24 sagatyň içinde nagadar ha nutfe eneleň göwresine damýar. Hiç kim habary ýok, ölüp ýatan bir damja suwdan Allah Taala näme etýär bilýäňmi? Yuhrijul hayye minel meyyit. Şu ölüp ýatan däneden kim döretýär? Şu Allah Celle Celaluhu dogrulap dur şu zada. Müňlerçe-müňlerçe gulaklary, aýaklary, burunlary, gözleri Allah Taala näme etdi? Dogrulap dur. Şeýle bir zat şu. Amma Allah Taala Kuranda özüni öwüp-öwüp näme diýýär? Zalikumullah. Şular etýäni Allah diýerler diýýär. Sen adyna God diý şoň, he? Türkmeniň dilinde Taňry diý. Farsyda Hoda diý. He? Nesraniýetde Il diý. Ýehudiýede Ýehwe diý. Şuň hemmeniň hat ady parh edipdir. Şo Hudaýa diýilýär şo. Bir zat diý ki hemme zat şoňa muhtaç, Ýaradan Halyk-u Malyk şo. Şoňa fakat her ummat, her millet öz diline görä şoňa näme dakypdyr? At dakypdyr diýýär. Zalikumullah. Şular etýäni Allah diýerler. Fe anna tu'fekun. Nirden gaýtarylýarlar diýýär. Indi sen maňa hesap et şu wagt korona geldi. Göze-de görnenak. Belli-belli adamlar gürrüldäp ýykyldy, gyzdy, derledi, haşlady, nefes tutuldy, bir zat etdi, nagadar gorkdular. Emma Allah Tagala şeýle bir gudratyny serip goýapdyr, her ýerinde gözleseň şoň gudraty görnüp dur. Allah Tagala näme diýýär? Fe anna tu'fekun. Nirden gaýtarylýarlar diýýär-de, Allah Tagala iman getirmekden. Falikul isbah, daň atyrýar diýýär-de. Şo näme şu lampy? Şu şu do beraber bolsa nagadar nury bolar. Nagadar ýerde nurany eder. Ola garak nur efken goýda, nagadar ýer nurany eder. Emma Allah Teala şeýle bir nur goýupdyr. We huvellezî ja'aleş-şemse ziýa güni darahşan şeýle bir daň atýar, şeýle bir nurany mitirläp boljak gidip ýatyr bilýäň. Ýokarsy aşagy bilde ýeriň bar o çetinden o çetine çykýan zat. Falikul isbah gijäni daň atyrýan şol. We ja'alel-leýle sekena gijäni hem maýy aram eden aramyş eden şol. Kim edipdir şuny? Zalikumullah. Şuny etýäni Allah diýerler. Weş-şemse wel-kamara husbana. Aý gün bir hesap bilen diýer. Ýani hesapdan çürim diýip aýtdygy. Hudaý Teala şonda pikirini edipdir. Sen algyň bar, bergiň bar, gije-gündiz gelmese, aý gün dogmasa, haçan aljak sen şondan? Näçe günden ber diýjek, gün ýok. He? Haçan ber diýjek. Biziň hesap etmeýän zadymyzy Allah Teala Hesap edip goýupdyr. Weş-şemse wal-kamara husbana. Kim edipdir şuny? Zalike takdirul azizil alim. Şol Aziz Alim Allah Taalanyň mukadder eden zady. We huwellezî Allah ol zaty ki jaale lekumun nujum. Siz üçin, ýagny biz üçin Allah Taala näme etdi diýýär? Ýyldyzlary ýaratdy diýýär. Ýyldyzlar bilýärsiň, nägadar ulakan ýyldyzlar bar şu wagt. Ýagny bu fezaý mejazy bilen älem jahandan film dogrulap durýar. Gözlände kelläň suw çekýär bilýäňmi? Biz nirede bir zerrede, ol ulalýar. Ol bärräk bärräk gelýär, nizamy kehkeşana girýär. Binahaýat nagadar ulakan ulakan ýyldyzlar bar ki küreý zemin şoň içinde bar aga hem şo haly kesip otyrsyň da şyň içinde bir däne ignäň ujy ýalak dä o hem şo Allatagalaň nagadar gudraty bolmaly binahaýat ýyldyzlary kimden çim ýaratdym diýýär we huwellezî Allah ol zaty ki Ja'ale lekumun nujum siz üçin ýyldyzlary ýaratdy. Nämeden üçin? Litehtedû biha fî zulumatil berri wel bahr. Gündiziň gündi derýaň garaňkylyklarynda, çölüň garaňkylyklarynda siz ýol tapar ýaly. Derbiýaban kebşi param nämet iste şeýle. Wa bilmeýäs kim biz ony. Wa bilemzak. Emma sen malahym ho derýa gitseň Şo tada sen biljek bar ahim nämäň nämene. Biz Belüsistanyň daglaryna gidemizde, oşa aňryň alyp gelýän-de, bärden bärden gözände Belüsistan daglary hemmesi bir dag ýalak. Şu bärden gözände pikir etýäň, şuňa çyrmaşsaň, iňki beýigine mündiň, aňryny görüp bolýarmyka? Ýok. Muňa barýaň ýene dag, oňa barýaň ýene dag, oňa şu barýa barýa aňry tökenen ak. Näçe ýüz kilometr dag. Ozal şol gireňde içerik, näme etýäň şeýle, şonda kelläň aýlanýar, ýitamaýyn men diýýäň, daşy belleýäň ozam. Dagy belleýäň, bagy belläp goýýaň-da, şo öwrülip gaýşyn ýol tapar ýalyk. Şoň hemmesi meňzeş bolsa bar-a, sag-aman şol gidip batyň, öwrüläp yzyny tapmaklyk beter kyn. Şonda belli bolýar, şo zadyň manasy hem nämesi? Nygmatlygy. Her bir nygmat şeýle ahyn. Şu wagt saglyk-da saglyk. Saglyk bir tajy, Ki her bir sag adamyň kellesiniň üstünde diýýär. Ýöne kimiň gözüne görünýär? Meziliň gözüne görünýär şu diýýär. Başga adamyň gözüne görünmeýär. Saglyk kimiň gözüne görünýär? A sen şu saglyk diýende nygmatmy? Alla saňa şükür, şükür etmelimi? He? Şu Allah tarapdan ulakan ehsanmy ýok? Haçan belli bolýar? Gijäň bir wagtynda ýarym saat dişiň agyrsa. Eý, waý, o-da nygmatmyş diýip, bu-da şoň gürrüňi. Wa huwellezî Allah ol zaty ki, anşa'akum min nefsin wahide, sizi birje zatdan ýaratdy. Adam aleýhissalamdan biz bara ýaralypdyr. Bir şey enemiz, atamyz belli biziň. Fe mustakarru we mustawda. Hemmemiz aňyrsy bir göde. Munda heşda diýek, munda hijde. Sefid pus bolsun, sorh pus bolsun, zert pus bolsun, her bir pus bolsun. Her gaýsy bir her bir adam göde, barda baş ýer parh eder. Reňki parhat eder, dodagy parhat eder, her ýer parhat eder, ýaşaýan ýer parhat eder, münýän zady parh eder, duýgusy parh eder. Emma şonda parh etmez ýöne. Heşda diýek, hijde. Niräk barsaň, men haýatsam näme bolýar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaşy çykýar-da, şeýle dälmi? Hemme adamda Allah tebarek we taala şoparym ýaradypdyr. Fe mustakarrun we mustawda. Biz üçin karar jaý bar diýýär Allah Taala. Nirede? Ýeriň ýüzünde. Nirede? Atamyzyň bilinde. We mustawda. Biz üçin bir barmaly ýer bar. Nirede? Görde. Nirede? Enemiziň rahiminde. Allah Taala bizi şo zat jaýlap çykaryp goýupdyr. Kad fassalnal ayati liqawmin yefkahun. Allah Taala biz aça-aça aýtdyk düşünýän adamlara diýýär. Ki näme? Hä we de şu bolup duran zadyň yzynda Allah Jelle Jelaluhuň emri bar ýani. Şu zatlar Allah Taala mälim etýär, öden tärif etýär, tärif etýär. Şu wagt kandid bir çykýar. Kandid indi bar ahim reis cumhuriye bolsun. Ýa bärde bar ahim mejlisiň bolsun. Ýa ondan bärde şura bolsun. Ýa ondan bärde dehyar bolsun. Şundan hemmesi öwe çykan näme özüni öwýär bilýän. Hom umyt berýärler. Men beýderin, men şeýderin, men falan ederin. Gorkuzýarlar demedi. Beýle bolsa beýle bolýar, beýle bolsa şeýle bolýar, biziň hakymyzy iýdiler, falan etdiler diýip şeýdem. Allah Celle Celaluhu de özüni öwende, Allah Teala özüni öwmeklikde bir maksady bar. Näme üçin öwýär Allah Tebarek we Taala? Özüniň hudaýlygyny sabyt etjek bolýar. Zalikumullahu rabbukum. Şu ýaňky aýdylan zatlary etýäne Allah diýerler. Şo siziň Rabbyňyz diýipdir Allah Teala. Biziň ýani perwerişdähendämiz şo. Biziň wujudymyzy ösdürip duran şo. Semritýän şol. Gözüň göreji şondan. Ha, iýip-içeriň hezmi şondan. Hemme zat şol ýerde La ilaha illa hu. Şondan başga laýyk ybadat ýok. Şuny bilmeli ki, Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Halyky kulli şeý, hemme zadyň ýaradan şo diýýär. Hemme zadyň ýaradan kim? Allah Taala. Şu wagta çenli älem jahanda Allah Taaladan başga Men Halyk diýip iddia eden ýok ýani. Her kim iddia edipdir, beter iştiba iddia edipdir. Soň şoň özi mahlukdan ödem. Firaun iddia edipdir, özi mahluk. Nemrut iddia edipdir, özi mahluk. Ýöne bärden diliniň uju hany Allah Taala kim? Ýaradan kim? Allah Celle Celaluhu. Onuň şu taýda näme Hudaý Taala? Fa'buduhu. Şu Allahny ibadet ediň diýipdir. O näme diýip? Şol maksat bar diýip Hudaý Taala. Ýaşaýşyňyz bihut däl diýipdir. Şu wagt näme eken bolýar, şuny bejeripdirler. Bir maksat bar şuny bejeren adam. Mikrofon bejeripdirler, bir maksady bar. Mobaýl bejertdirip bir maksady bar. Şu älem jahanda her näme bejerilse, şondan bir maksat bar. Ýa oýnagy şo, ýa bir peýdalanmagy şondan, ýa tefrihi, hulasa bir maksat bar. Allah Taala-da ýaňky ýaradan zatymyz ki özüni tärif etdi, şo Jelle Jelaluhu näme diýýär? Efe hasibtum ennema halaknakum abese? Siz gümän etýäňiz, biz sizi bihuda ýerdemikaýyp diýýär. Sen kitap bejerende bihuda-dä, sen hutýar bejerýäň bihuda-dä, sen mobaýl bejerýäň bihuda-dä, hi, sen motor bejerýäň bihuda-dä. Siz ynsan, ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradylypdyrsyň. Efe hasibtum ennema halaknakum abese? Aýa siz gümän etýärsiňiz Allahdan biz sizi bihuda ýerdemika diýip. We ennekum ileýna la turjaun, bize öwrüp getirmer diýen gümäniňiz barmy siziň? Şo her wagtda şony gümän eden adamlar bolupdyr, kabul etmedik adamlar bolupdyr. Allah Taala Kuranda şolara ynandyrmak üçin müňlerçe aýaty beripdir ýani. Awalam ýaraw ennallahallazi halakas-semawati wal-arda we lem ýa'ya bi halkihin biqadirin ala en yuhyal mawta awalam ýaraw aýa kafirler görmeýärlermi? Olar ki Allah Taalaga ynam ýok. Alla ynansa-da kyýamata ynam ýok, Alla ynansa-da Kurana ynam ýok, Alla ynansa-da ölenden soň dirilmeklige ynam ýok. Şolary görmeýärlermi? Nämäni görmeli? Awwalam ýaraw aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahallazi halakas-semawati wal-ard bişek ol Alla ki asmanlary ýaradypdyr, binihaýat jahan bar. Wal-ard ýeri ýaradypdyr. Wa lem ýa'ýa bi halkihinne şu ýaratmakda-da ýadamapdyr. Aýa kafirler görmeýärlermi? Biqadirin ala en yuhyel mewta aýa şu Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär Hudaý Taala. He, bişek şol Allah Taala musulman doganym kadyr. Onam şu taýdan maksat zindigimiz näme? Biz şu dünýä maksadymyz abat ýerden ahyret. Biz o dünýä üçin ýaradylypdyr musulman dogan. Biz bu dünýä üçin ýaradylandak. Bu dünýä galmaly ýer däl. Bu dünýä gaýtmaly ýer gardaş. Haçan gaýtsaň-da gaýdamaly. Ýöne bir zat bar ýöne Bize dünýe-de gerek, ahyret-de gerek. Şeýdämi? Nagt bize şu dünýe gerek. Men rahat ýaşasym gelýär. Öýüm bolsun, ilim bolsun, ýerim bolsun, ýurdum bolsun, adym bolsun, abraýym bolsun, mugyýetim bolsun, magamym bolsun, şahsyýetim bolsun, il arasynda abraýym bolsun. Allah Taala men berjek diýipdir. Dünýä Hudaý Taala dessur beripdir şony. Berjek diýipdir. Näparum? Men Allah bilen pygamberime görä bol diýipdir. Men Allah bilen pygamberime görä bolsaň, Seň şu dünýäňi abat etjek diýipdir. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa näme diýdi bolýa? Ile görä bolma ýani. Meň dinime görä bol diýipdir. Halka görä bolma ýani halka görä bol diýipdir. Allahym näme etjek sen ýa Allah? Kyýamaty berjekmi? Jennet berjekmi? Allah taala ony aýtmapdyr öňünçe. Allah taala öňünçe şu dünýäni berjek diýipdir mena. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min Her bir erkek zenany ki, eger başyň, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe Hetmin, hetmin, ýöne berjek diýmepdir-a. Hetmin, hetmin berjek. Näme berjek ýa Allah? Şu dünýede arassa, pakize zindigi berjek diýipdir. Azwazyňda muwafak bolarsyň. Set derset, nebedno derset däl ýöne. Set derset-de. Şogluňda-da muwafak bolarsyň. Umur maddyňda muwafak bolarsyň. Ýöne näme? Dogry durmak gerek. Ýani rahy Huda diru zut dary, suhta suz nadary. Hetmin ýetersiň. Ýöne beşer dike näme? Dogry Huda bilen pygambere görä boljak bolsaň. Huda bilen pygambere boljak boljak bolsaň näme bilýäň? Eýni Ybraýym pygamberiň köki-de oda girme bolýar. Şu zaman Türkmen sährada Huda bilen pygambere ýaşajak bolsaň oda girmeli. Näme ot bilýäňmi? Halkyň oduna girmeli-de. How, at dakýarlar senden. Barmak çommatýarlar. Uruş, dawa, nädip ýaň, üýtgäpdirsiň, bir başyňa sen düşdümi, nädip gezip ýörsiň? Hi? Mährem namany raýat etjek bolsaň näme? Müňkür. Şeýdämi? Mährem namany raýat etjek müňkür. Ha, salam berende almasaň ýaşsa bir zat. Almaly ýerler bar, şeýdämi? Otam şo daýda musulman dogan şu nusga şi. Ýani dünýä ahyradyň hoşbagtyny Allah Taala näde goýupdyr bilýäňmi? Dinine goýupdyr. Ýok. Oňa görä bolmasak Allah Taala onda çyzyk goýupdyr. O-da Hudaýyň sözi şu üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Men üýtgemeli, siz üýtgemeli. Wa men a'rada an zikri. Allah her kim bolan diýipdir. Meň şerigatyma görä bolmasa näme etjek ýa Allah? Fe inne lehu maişeten zanke. Daraň direň ederin zendigisini diýipdir. Gatym garym ederin diýipdir. Wa nukayyid lehu şeýtan. Şeýtan şoňa musallat ederin häzir. Ol jyn bar, ahyr gelip musallat bolýar. Saňa onuň munuň dogasy ýene bir aý ýowýar, gel hem seni zendigini dogurla. Kim etdi? Men etdim. Onda şu taýdan häki bir jumla aýtýan-a, Tagdiri to der saýy tedbiri to. Men men bolşuma görä Hudaý Taala men bilen muamalasy bar. Men takdyra imanym bar. Hemme zat Allah Taala bilýär. Ýöne Allah Taala men eden etmişime görä men bilen muamalasy bar. Şuny gözüň astyna alyp ýaşasak bar inşallah Taala. Rahy Huda dir zud dare suhta suz ne dare inşallah. Hop bar elini diye dersimiz indi. Geçenki dersimiziň ahyrynda Allah tebarek we taala sure Fatyrda ynsana berlen makamy aýtdy. Huwellezî Allah ol zati ki ja'alekum halaife fil ard sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdy diýdi. Ýani dol gidip gelip du, gidip gelip du. Biz näme başga adamlar barmyşdyk. Şu wagt biz bar. Bizden soň başga bir adamlar boljak. Biz şolaň janyşyny, zol öwez bolup durşy. Huwellezî Allah ol zaty ki, ja'alekum halaife fil ard sizi ýeriň ýüzünde halyf aýlandyrdy, naýyp aýlandyrdy, şo hökmüni ýöretmäne. Femen kefere fe aleýhi kufruhu her kim kafyrçylyk etse, binamaz bolsa, bethejap bolsa, bihejap bolsa, bidin bolsa, kim üçin zerer etjek? Fe aleýhi kufruhu zereri özüne diýýär Hudaý Taala. Ve la ýezidul kafirine kufruhum inde rabbihim illa magta ve la ýezidul kafirine kufruhum illa hasara. Kim zerer çekjek? Fakat özümiz zerer çekjek. Ha bir iki sany beýt bar-a. Her çokony be hod koni. Ger hemeni köbet koni. Hemme gawy bolda sen kim üçin etýäň? Özüň üçin. Külle sen telekeçilik etda. Herçe koni be hod koni, ger heme nikobet koni, kes nekuned be to, ançe ki hod be hod koni diýýär şeýle. Özüň özüň etýäň. Näme etseň özüň etýäň. To ider o der ne to bate ger, ye be taw ke gafile kon luta diýýär şahyr Ertuğ. To ider o der ne to bate ger ba şahyr erdi orda bir ejip bir dil şu. Ey nasıl şunun için becerilen ýaşyň öz. Goşgudan çürimi şunun için becerilen. To ider o der ne to bate ger ye betaw ke gafele kon luta moje rehzenun se ke gelanehi teri rehberi ke seval he diýe bolýar. Näme diýip aýtdygy? To ider o der. Sen beýle şeýle zendigini çaşyryp gezip ýörsiň diýe. To ider o der ne to bate ger. Sen beýle şeýle zendigi perişan bolup gezip ýörsiň. Ne to bate ger. Sen bir ýaşar ýer öýüň-de ýok diýe. He? To ider o der ne to bate ger. Moje rehzenun seke genalehi. Men on, sen ondan mundan görýäň. Ol etdi, bul etdi. Ol hakym iýdi, bu falan etdi diýe. Ondan ne diýe? Teri rehberi ke sewal he diýipdir. Sen ýaşaýşyňda rehberiňde gürrüň bar diýipdir. Kim etýär? Hudaý etýär. Hudaý näme üçin etýär? Hudaý tarapyndan men bolup berşime görä etýär. Onsoň şo taýdan bar, men dogrulanmaly. Ýogsa musulman dogan, Hudaý Taala şo sözünde dur, Hudaý üýtgemeýär musulman doganym. Indi ýene gürrüň şuň üstüne Allah Taala şada huwellezî ja'alekum halaife fil ard. Şu form siziň ýeriňizde halyfa etdik, ulakam bir makam beripdirle. Indi irki aýatlarda Allah tebarek we taala butperestlerden narahat. Butperestlerden gahar-gazapdyr. Şu ynsan gelip, şu magamy Hudaýyny, Hudaýtagalaň beren magamysyny, bagşa magamy Hudaýy diýen, Hudaýtagalaň magamy bendegisini, älem-jahan şoň ygtyýaryna goýupdyr-la. Şu gelip indi şo Hudaýyky hemme ýerde şoň gudraty görnüp dur. Her lähzede şo bilen. Şu her çetiň gözi Hudaýtagalaň gudraty görünýär. Felýanzuril insan ila taami. Taamyň gözde diýýär Hudaýtagala. Sufran şeýle oturdy häket, şuň döremekligine, gögermekligine, bişmekligine kim getiripdir? Kim getiripdir? Allahdan başga hiç kim şuňa dahalaty ýok. Felýanzuril insanu mimma huluk. Özüň gözle diýýär, nireden ýaradylyň diýýär. Niye näme sen ýaradyldyň diýýär. Hulika min ma'in dafik. Şol abe jehendeden ýaradyldyň. Özüň gözle diýýär. Felýanzuril insanu insan diýýär, asmany gözlesin diýýär. Ne kadar Hudaý awadan ýaradypdyr. Ýer içeri hemme zat şu älem jahan aýlap duran Hudaý Tagaladan el çekip, şu insan gelip näme etdir diýýär bilýäňmi? Butperestlik etmäne durýar. Näme form bolýar şi? Geň zat dälmiş. Allah'tan pak kelamyny okyp ber öňünce. Kul araýtum aýt eý Muhammed Mustafa araýtum aýa gördüňizmi? Maňa habar beriň, maňa kökediň nämäni? Şurakakumul-lezine ted'un min dunillah aýa gördüňizmi? Olar ikisi Allahdan gaýry şerik karar bererligiňiz bar. Ted'une min dunillah Allahdan gaýry siz şony ybadat etýärsiňiz we çagyrýarsyňyz. Aruni Allah Taala maňa kökediň diýýär. Şi botlar ikisi tikipdirsiňiz Wet diýýäň, Ýagus diýýäň, Ýauk diýýäň, Nesr diýýäň. Otam ol botperest şu wagt Hindustanda million näçe million bot bar diýýär. Ýa Isa aleyhisselam şu wagt nauzbillah Hudaý şerik karar beripdir. Nagadar Hudaýdan gaýry iş formala onda magamy Hudaý berlen zady bar. Allah Taala näme diýýär? Aruni maňa kökediň, mada halaku minel ard. Şu botla ýerde näme ýaratdylar diýýär-de. Şu ýeriň dagy bar, bagy bar, bakjasy bar, ýeri bar, içeri bar, geýeri bar, mineri bar, akary bar, beýigi bar, çöke bar, çökegi bar, dagy bar, bagy bar. Gidiber dany. Şu ýeriň ýüzünden Hudaý Tagaladan başga ýerden nä? Aruny, maňa kökediň Hudaý Tagala diýipdir. Siz iki şu botlar gelýän ybadat etýärsiňiz, Isaň gelýän ybadat etýärsiňiz. Şu botla Aruny, maňa kökediň diýýär Hudaý Tagala. Mada halaku minel ard. Şu ýerden nämäni ýaratdylar diýýär şu. Şolar mahlukmy ýa halykmy? Muşahhasa mahluk şeýdämi? Em lehum şirkun fis-semawat. Ýa asmanda şolaryň şerketi barmy diýýär. Ki nizamy asmanlarda şolaryň bir gudraty bolsun, ýagdyrjak diýen wagty ýagdyrsyn, dogdurjak diýen wagty dogdursyn, batyrjak diýen wagty batyrsyn. Aý şeýle bir zat barmy? Ýok. Ýeke şo Hudaý Tagalaň hokmy gelip dur. Em ateýnahum kitaban fehum ala beýinetin min. Ýa şolaryň ýanynda bir delili barmy diýýär Allah Tagala. Ki bakan şulary gelip butperestlik edip dursuňyz, şu nadyr akyldan düşmeklik. Allah Tagala şonuň jogabyny beripdir. Bel, ýok, bular hiç haýsy däl diýýär. Ýa'iduz-zalimuna ba'zuhum ba'zan illa gurura. Zalymlar bazysy bazyna aldaýar diýip aýtdyk da sadece terjime. Aldaýar. Kim aldaýar? Her wagt, her zamanda adamlar bolupdyr şol Hudaý diýip beren adamlaryň arasynda Galat fikriň ýüzünden menasip we megasedi şahsy, dünýewi de dünýä maksatlary derekli şu adamlary gomrahyýa garşy çekipdirler. Aldapdyrlar ýagny, bilýäňmi? Aldapdyrlar. Aldap şu suratynda bar şolary näme etipdirler bilýäňmi? Günäkärçilige mubtala edipdirler. Ine rakim şu meňe awalky ýazan kitabym. Sefeýe 170-den sefesinde. Butperestligiň näme başlaýşyny aýtýar. Şu näme butperestlik bolmaz? Bir gurdan gelen zady ýok. Şu wagt türkmen iliň de gomrahydy bir gurdan gelen ak. 40 ýyl mundan ozal başa forumdyk. Hoş butperestlik näme döretipdirler? Bi murur zaman adamlaryň pikirlerini oňsun işläpdirler. Negereşlerini, ditgalaryny, bineşlerini, duýgularyny üýtgedipdirler. Hiç taýaksyz, pyçaksyz, hiç zatsyz olaryň amaly hotpot üýtgäp gidipdir. Düşündirip bilýärmi? Şu wagtda fezaýy mejazyň üstünde şuň üstünde nagadar has sermaýa güzary bolýar. Ki adamlaryň bineşini, negereşini, duýgusyny üýtgetirle, amally hotpot üýtgeýär. Hotpot üýtgeýär. Belki awal iftihar etdiren zadyna indi utanyp dur. Awal utanýardylar indi iftihar edip dur. Näme üýtgäpdir? Fakat Iman, duýgy üýtgäpdir musulmanda. Şeýdip ýola gelipdir. Umdatul Kari, Şerh Sahih Buhari. Allame Aýni rahmetullahi aleýh Hanefi mezhep. Sahih Buhari şerh ýazypdyr. Şu şundan ahim şu Sahih Buhariň tefsirinde sure ýa şun Sahih Buhariň bir jeld tefsiri bar-da, şu Kuranyň näçe aýatlaryndan tefsir etdi Imam Buhari rahmetullahi aleýh, şoň açyklamasyny şun getiripdir. Näme diýýär? Kana li Adem aleýhissalam Hamse benin diýipdir. Adam ynsan bäş däne ogly bardy diýýär. Indi dykgat o-da şi butperestlik näme form ýüze çykýar. Bir gordan şu boljak zat däl. Aklyň kabul etmeýär aga. Hudaý diýip ýa pygamber diýip ýa namaz diýip ýa şu birden nege butperest bolmaly? Näme form bolupdyr? Hiç wagtda butperestlik teleke zat diýip getirilmäpdir. Gawy zat diýip getiripdirler. Bilýän, duýgularyny üýtgedipdirler. Şu aňyr bir teleke zada gawy diýip düşündiripdirler. Näme form? Bäş däne ogly bardy diýýär. Benin, Wed, Siwa, Ýagut, Ýawuk, Nesr diýýär. Femate reculun minhum. Oň ýaňky adamlaryň biri öldi diýýär. Fehazenu aleýhi. Adamlar gaty narahat bolup durasyn. Bu-da öwliýa Allahmyşdyk, Hudaý diýip bir adamyşdyk. Fekale şeýtan, iblis geldi diýýär şonda. Ene usawwiru lekum mislehu. Men eýni şuny ýalak size mujesseme bejerip bereýin diýipdir. Äkiz çekeýin diýipdir, hawa, äkiz çekip bereýin. Iza nazartum ileýhi zekertumuhu. Her wagt şu äkizi görseňiz, şo ýadyňyza düşer diýipdir. Bila teşrif bagyşlaň aýan şu zamanda Mowlananyň birini äkin çekdi. Bir şu zamanda bir Mowlana ölüpdir. Şu zamanda bir däne şeýh ölüpdir. Ol Kürt doganlar öz ahullary näme diýerler? Şu zamanda bir däne Mamusa ölüpdir. Şu zamanda bir däne ulakan tagsyr ölüpdir. Şoň gelip bar ahim inälekem, o da Hudaý diýip duran adammışdyk. Öwliýa diýip tanylýanmyşdyk. Şol şeýtan gelýär, Ana usawwiru lakum mislehu. Men şonuň eýni özi ýaljak size äkin çekip bereýin. Maksat näme? Iza nazartumuhu iley zekertumuhu. Her wagt şony görseň şu ýadyňda düşer. Tagtyrjan ýadyňa düşer diýipdir-da. Mowlana ýadyňa düşer diýipdir. Şeýtanyň aýdan gepi. Mamusa siziň ýadyňyza düşer diýipdir. Kalu if'al diýdiler diýýär. Gawzat, edaga diýipdir. Ha, fesawwarahu fil mesjid. Bu da äkiçe mesjitde goýupdyr. Nämeden? Min sofrin we risas. Misden, gülleden. Sümme mate ahir. Soňra o bir öldi diýýär. We sawwarahu, oňa da ýene şo bir ýol aldy. Ýene onda çekdi diýýär. Şeýdi şeýdi hatta matu kulluhum. Hemmejek öldi diýýär. Ondan soňra we tenaggadel eşýa. Soňra ylym zat aradan gidip bardy ýuwaş. Indi öwliýalar gitdiler, ulamalar öldi, indi alym ýok Rabbani. Bolar bolmazlar orta gelipdir, bular ýuwaş-ýuwaş ylym ýitip gitdi diýýär. Ila an tereku ibadatallah. Ta ki Hudaýyň ybadatyny ýuwaş-ýuwaş terk etdiler diýýär. Ba'da hin bir muddatdan soňra faqala şeýtan linnas adamlara şeýtan ýüzlenip aýtdy diýýär. Ma lakum la ta'buduna ilahakum we ilaha abakum. Siz nädip öz geçenleň ötenleň üçin elahyny, ma'budyny ybadat etmeýärsiňiz? Ine siz şuny ybadat etseňiz, Şu suratynda siz Hudaýy ýakynlap bilýäňiz diýip, Şu suratynda şoň orta tapdylar. Hudaýa duşman bolup eden zatlary ýok, ha bilýäňmi? Hudaýa ýakynlajak bolup, şu awwaly aňyrsy şondan başlapdyr. Ýuwaş-ýuwaş, görýä, tagsyr ölüpdir, Mowlana ölüpdir, şeýh ölüpdir, Mamusa ölüpdir. Şony göreňizde şu ýadyňyza düşer, görýä, gawdap bilen orta gelipdirler. Belki Sure-i Ýunusda On sekizinji aýatynda näme diýýärler? Ve yekulune haula şufauna indallah. Soňram diýdiler diýýär, baba şu botlary biz Hudaýa düşman däl, biz şol ybadat etýäris, bize biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz diýdiler diýýär. Biz muňa aýtýarys, biz Hudaýa etsin diýen gürrüň bar bilýäňmi? Hatda Allah Taala dinini etdirýär diýip soňram etikat tapypdyrlar ýani. Aýtjak bolýanym, butperestlik bar ahim şu suratynda orta gelipdir. Şu günki fezaýy mejazyda eýnen şuny iş edip durlar. Ýani ol bir zat ki aňyrbaş telekeçilik bir aňyrbaş bir ýani beter telekeçilik kepli agzyma alasym gelýär şu kepler bilýäňmi? Aňyrbaş bir bigaýratçylyk, aňyrbaş bir adamçylykdan daş şo zatlary ki 40-50 ýyl mundan owal türkmen şony görende ýigrenip, heý-waý Hudaý saklan bu näme diýip türkmen şeýdip bir ýaka tutmasy bardyr. Şo zatlary iki ol ýigrenýärdi, indi şony gelip yftihar bilen edip durlar. Fezaý mejazyda işleýärler kän şuň hakynda. Bir zenana bardyr, adyna Ziba Nabak diýerler. O Almanda şo oturan adam. Zenany özi, öz ýanyndan özi fezaý mejazyda oňa muňa ide beren kişi bolýar. Ýa Halaha diýip fezaý mejazyda bir bar ahim bir üýşmeleň bar, duýgy bar. Ýa Mina Namdari diýip, o Ispaniýada oturan adam. Soraňky beýlen çykaryldy, uzat edildi. Ýa Milad Hatemi diýip. Ýa şu Türkiýäň öz filmleri. Şular gije gündiz biziň üstümize işläp durlar. Milad Hatemi tutuldy. Hawa eşitdim şeýdip. Şu forum işläp durlar. Şu işlemek bilen näme etýärler bilýäňmi? Aňrybaş telekeçilikleri, bet ahlagylary, bihaýaýylary, bar ýok telekeçilikleri ki, awal şony teleke bilýärdik, şony başga duýgy, başga at, başga düşüm orta goýup, şony bar ahim her bir adamlara gawy suratyny düşündirýärler. Gelip-de bar adamlar-da şony yftihar bilen şu günki gün bar ahim görseň, şolaň agzyna ökünip, şolaň aýtýanlaryny etjek bolup gezip ýörler, bilýäňmi? Nagadar teleke. Arada-da bar ahim nagadar ha pul gazanýarlar şolar. Olaň maksady başga bir zat ki, maksady olaň ynsanyýet däl ýani. Her jümle näme boldy? Bir ýene öde ýuwaş-ýuwaş öwrenişýäň da. Sen şu wagt 20 ýyl mundan owal bir adam ýyrtyk jylbar gelse näje bolardy? Ýa ol otagda birin jylbar ýyrtyldy otaglaryň biri. Derrew Hafyz men jylbarym ýyrtyldy näme etmeli? Şu ýyrtyk jylbary şu wagt jamaada Iftihar bilen geýip geldi. Näme üýtgedi? Fikri üýtgäpdir-de, 20 ýyl mundan owal, 30 ýyl mundan owal hatda zenana öz buduny kökezip gezip ýör. Gördüňizmi? Arkasyndan görnüpdi bu. Näme üýtgäpdir? Şu fakat duýgy üýtgär musulman dogan. Ýa erkek adamda şu wagt, bela nisbet erkek adam sen şu wagt sen gözleýäňde, öňünden gözleýäňde hemme ýeri belli. Yzyndan gözleýäňde hemme ýeri belli. Dar tym-tykyl şu hakykatynda bir ýigrenmeli zat ki. Bu sen gelşik dogry zat däl baba jan. Sen bir gabat ýeriň, sen bir gabat ýeriň özi adamsyn, adysyna gabat ýer. Şu gabat ýer gabat bolup durmaly ýer da şu. Ha. Şu gabat ýeriň gabat bolmaly dur, durmaly zady gelip, ha, somlap şeýdip gezip ýörsen engar menga daşyndan adam görende utanýar bilýäň. Ýe şu ýaňky şu ýaňkylar bar, ady tutjak ýaňky zenanlaryň erkekleň Gelip durlar hyýanat we şöwher, adamsyna hyýanat etmekligi, bagyşlaň sag-sag dedim-da, başga adam bilen bir heleýiň ýatyp turmaklygyny näme aýby bar, muhabbet dakypdyrlar adyna bilýäňmi? Eý şu butperestlige gadym şi. Şu butperestlige aňrybaş teleke zat Hudaý Taala hakynda şol bir duýgy bilen üýtgetipdirler dämi? Eýnen şu zatlara şu günki jamada benamy muhabbet näme üýtgetip durlar rahatjak. Heleý erkek sen şu wagt bajaň heleý bilen otursaň, Ha, piser halam bilen zenany otursa, doktor halam bilen sen otursaň, piser emme bilen doktor emme bilen otursaň bara. O biz erkek adam da şaý zenanlara bilmesin. Ýöne biziň nagadar teleke zatlar ýüregimize düşýär. Rahat oturmaklyk. Men oň zenanyň ýüzüni gözläp oturyn, o da meň zenanymyň ýüzüni gözläp otursyn. O meň gelnim bilen, o da şir küllen fesadyň gapysyna çykyldy şu wagt. Emma şuňa ony näme diýdiler? Ýüregiň arassa bolsun diýdiler, bilýäňmi? Şu ýüregiň arassa bolsun şuar bilen biziň rahatjak namysymyzy ýykdylar gardaş ýani. Rahatjak ýykdylar ýani. Näme üýtgetdiler? Şu zatlar bilen biziň fikrimizi üýtgetdiler, bilýäňmi? Emma korona iki göze görnenak. Nagadar şu öwne geçjek bolup alada etdiler. Näme diýim? Wada şu wagt şu hijap diýilýär, mährem diýilýär, namährem diýilýär. Şu forum telekirat gözlemeliler diýilýär, aýdym saz gulak asma. Şularyň hemmesi näme üçin? Tedbir şi. Tedabir emniýeti beraý hefazete şahs, hanawade, mähelle, jame. Başga hiç zat däl. Şu tedabir bolmasa näme bolýar? Hemme kişi nabut bolýar. Şu wagt nabut bolupdy, indi göze görnüp görüp duran zadym da şu wagt. Korona direktini nagadar tedabir etdiler. Ki oba dargamasyn, beýle bolamasyn şeýle nagadar gorkudylar. Şondan bemeratep güýçliräk. Şoň koronada ygtyýary ýok. Dogry Kuranda Hudaý Taala bir gudrat goýupdyr. Jaduda-da bir gudrat goýupdyr. Meriçlikde bir gudrat goýupdyr. Şo gudrat maňa ýokaşjak bolsa Allah erada etmese bolmaýar. Emma bu zatlar Hudaý Taala biziň öz ygtyýarymyzda goýupdyr. Hudaý Taala şo öz hefazaty buýran zadyny, gorag edip dessur beren zadyny şu günki gün biz aradan ýyksak, Sen hem hanabadaň salym galarmyka diýme. Geçen hepdede dost oglan bir karguzary berdi. Ýagdaý aýtýar-da, familiýaň birine diýýär, öz aýallygymy ki, şeýle aýtdym diýýär, aýyr şu mahwarany, aýyr şu mahwarany öýden diýdim diýýär-de. Ho sen mahwara bolsa wagyn kontrol edip biljek bolsaň aýra bir gurduň. Aýyr şuny diýdim diýýär. O da şu teleki şebekeleri göz diýýär. Aýranak diýýär. On bir gün bardym diýýär, ýegenjigim diýýär, bagyşlaň ha. Gysgajyk şort bilen Küle çaşyp ýatyr diýdi öýde, nänesiniň öňünde. Şonda nänesi hä, bolmaýar diýip diýdi. Nämäň eseri? Şo zatlar şony öwretýär. Şo güne ýygnady diýýär küle. O wagtky sen öz zenanaň bilen, gyzyň bilen, ogluň bilen, gelniň bilen, aýal doganyň bilen sen oturyp bir tor nimoloklar gözläp oturdyň Türkiýäň filmlerinden. Onda kişi durşy içi hyýanat özi. Hyýanatsyz film ýok şoň içinde. Saňa şu erkek erkege, heleý ol öz erkegine bela nisbet, saňa hyýanat etmäni öwretýär. Biz şu zatlary rahat gözläp otursak, hop sen näme bolarsyň öýdi. Bu teleke zat däde, muhabbet etýär, adyny üýtgetýär, şeýdakam näme etýär bilýän, külün duýgy üýtgeýär, soram hotbuga namys diýilýän zat diýlen hemme zat elman musulmandan elden çykýar ýa. Balyk porsyýanda kelleden porsyýan. Bir balyk aljak bolsaňyz bar-a. Indi balygyň her formunda, indi ýokary bakan adam sen hemmesini balyk diýersiň. Balyk aljak bolsaň sen kellesini ýasap görmeli. Şu kelleji bar gapdalynda düwür-düwür zady bar. Şondan porsyýa balyk diýerleri. Adamzat ýürekden porsyýa, duýgudan porsyýa adam. Hiç zady üýtgänok. Sen duýgyň üýtgeýär-de, pikriň üýtgeýär, düşünjiň üýtgeýär. Şoňam egri bolup duran zada sen dogry diýýäň. Dogry bolup duran sen egri diýýäň. Mana rahym jak-jaklap sen şoňa gülmekligiň bar musulman doganym. Otam şo däl musulman doganym gaty habardar bolmaklyk gerek ýani. Babar et ýani öde Men haýy dinu kyýamatu imanu falany falan şu zatla ynsanyýete ters. Bihejap gezmeklik ynsanyýete ters. Seni aýal dogan dodaňa matik çalyp maşynyň öňünde saçyň ýarsyny kökedip endamnama egin-baş geýmeklik külen sen ynsanyýete ters şi. O näde ynsanyýete ters? Şu wagt men birden iş birden otobusda alakam biri sigar çekmän dursa näme etýärler? Gyk-çygy salýarlarmy salmaýarlarmy? Edep berýär diýýär dagy. Edep berýär çyndan. Ýoluň ugrunda biri nasynma tüýkürip goýberse, sol tarapyna, milletiň öňüne. Ähdi äh bolýarlarmy bolmaýarlarmy? Näme diýip, şol ýüregi ýigrenýärler barda. Baba zerer berýär şu adama. Sen ne şeýtýäň? He? Şu hylafy merdumşynasy ýok, merdumdary diýýärmiş. Hukuky beşere ters diýýärmiş. Hop bir adam ýoluň ugruna iliň aryna peşew etmän dursa näme diýerler türkmenler? Tezek etse näme diýjek sen oňa? Ýoluň ugruna çermen akanam hol Hudaý saklasyn. Yzda öý waý eý diýerler diýmerlermi? Hop baba şu saňa ezýet berýär dämi? Seni musulman dogan wagty ki seň namysyň dodajygyna metik urup endamnama könek bilen seni şa damadyň seni erkek adam gapdalyna ýörüp barýar. O-da endamnama beýläk-şeýläk bolup barýar. 1001 däne jawanyň ýüregini tike-tike etýär. Şehwetini şoň galdyrýar. Garize jinsini tährik etýär. Ýorgana düşende şo seň namysyň hyýal bilen ýatýar. Şul indi din-imandan başga şu zat çyndan bir teleke zat ýani. Öňde bir ýaşulyň biri bir otobusa münüpdir diýýär bilýäňmi? Otobusa münüpdir, hop dobada oturmaly indi. Birden nesiň basy bir başy bir çaý adam. O-da bir ýaşajyk gyz bolup çykypdyr muňda, 16 ýaş, 17 ýaşynda. Çargaçysyndan, elle mundan. Ondan hulasa şu öz nime bazlardan Hudaý saklasyn. Onsoň bu-da ýaşuly adam, gyzym, biroňda özüňi jemi-jur etseň gowy dälmi, nesihat, saňa näme diýipdir, gözleme-dä diýipdir o-da. Gözleme diýipdir. Hä, şeýlemi, hawa, aýagynda köne jurap bolmaly köwşüň içinde, çykan akanam şeýle saklapdyr, U, jygyna muny falan, ysgama diýipdir o-da. O sen şu wagt sen meni seniň namysymyz wagty kişi labasaý jülewbaza nimebaza bir zady a sen o da sada türkmen egin maşykeden ýörüp barýaka yzyndan gözläňde hemme zady me saňa öwünden gerek me saňa şu babajan şy jamaa zerer berýä hemsaýaň oglun fesada çekýä jawan oglan fesada çekýä Dogry, çekýärmi çekenokmy şu? Şu nämede çekýär? Baba şi aklyňa ters, wyždanyňa ters. Näpolmy sen sigar çekmeklige etiraz etýäň, dogry bilmeýäň. Seň namysyň, seň gapdalyna oty mätikde urupdyr, maşynyň öňünde aýtabak, saçda şundan, elinde mundan, sen nämäni sabyt etjek bolýaň? Wagan şi kimden çürim şi diýen men geň galýan-da sen zenana owadanly ýerden kimden çürim owadanly şi? Han kimden çürim? Şeýle adamdan çürim bolsa, hop bar öýde sen indi halanyň et diýmän ýöne şerigatyň aýdanyny ber sen awdallan berýärdiň. Emma sen şeýle etýän şu musulman dogan, şu gaty bir Häk türkmen näme bilýäňmi? Häk türkmen ikisi zatlary binamysçylyk bilýärdi, bigaýratçylyk bilýärdi. Asyl utanýardy, oňa man hyjalat berýärdi. Näme şu fezaýy mejazyň tebligaty bilen Gelip şu zatlary üýtgetdile. O şu surny gynansak näme boldy? Üýtgedi. Amal üýtgedi gynansak musulman dogan. Dersiň yzyna baraýyn. Butperestlik de şoförüň ýaýrapdyr ýani. Bir aňyr baş çeleke zat bar, şu daşa mabut diýmeli, daşa eňilmeli, daşa sežde etmeli. Hiç bir akyla gelýän zatmyş. Ho, şu akyla gelmeýär dämi? Şu akla gelýärmi? Meň zenanam, meň gyzym, meň gelnim ýa her haýsyňyňky bolsun, meň gapdalymdan endamnama egin-baş geýip gitmeli. Halkda dodagyň gysyk galmaly. Içinden wagty galmaly. Heý bir şi aklyň kabul etýän zady. Şunuň bilen iman bilen işim ýok dadan indi. Şu bir aklyň, wyždanyň, gaýratyň kabul etýän zady. Näme form şu butperest orta gelipdir? O şu form orta gelipdir dämi? Şu-da şu form biziň duýgymyzy üýtgäpdirler musulman. Duýgymyzy üýtgedi külden. Onsoň şu taýdan musulman dogan habardar bolmaklyk gerek. Her zat eke dinimizde hejap diýipdirler, halal diýipdirler, haram diýipdirler, dogry diýipdirler. Şuň hemmesi biziň özümizden çürim. Doňuzy iýmeliler diýip pygamberimiz Allah Taala hökmüne şo wagt aýdyp gitipdir. Ýa Kuranda nagaz doňuz öldürdiler. He? Şo wagt aýtdy-da şo pygamberimiz şeýdämi Kuranda Hudaý Taala. Şu Kuran iki wagty bir zat diýipdir dämi? A älem jahan şoňa dogry diýsin. Wagty Kuran dogry dä diýýär, sen bil ki şo dogry dä şo. Ola ýatyr ýalyk ylym ýok şoňa dogrumka diýip dur. O kitap bardyr, Az ahange pap ta ahange nap. Şony okylaň onuň siz 100 nefer da musulman bolýar. Şu danyşment danyşment adamlar, ol Kuranyň Hudaý dogry däl diýip, yslam musulmançylyk dogry däl diýip duran adamlar, soram görýärler, e beýle dä, musulmançylygyňky dogry, Kuranyňky dogry diýip bana iman getiripdirler bilýän. Bizem başga şu ferhengiň gadyryny bilip-de ýekbe-ýek, welin gözüň kör da, gözüň kör. Pygamber etdir maňa boldy maňa şo, şo maňa delil şo. Älem jahan şo bilen marahym ters dursun. Biferhengi bilsin, hawa, binezaketi bilsin. Kabul etmesin, masgara etsin, etse etsin. Pygamberimiz aýtdy, biz ha şo delil musulman doganym. Allah Teala yzyndan ýene öz gudratyny aýtdyr. Innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula bişek Allah Teala yumsikus samawat asmanlary ýer saklaýar an tazula öz mesirinden çykmaklykdan. Şu nizam indi hulasa iktişafat zatlar käneligli älem jahan hakyny duýgular ezafa artygly şu wagt biz küre zemin ma o gapdalda aý bar O ortada gün bar, nagadar Merrih bar, Zohre bar, ýene bir zat bar. Şi we kullun fi feleki yesbahun Allah Taala şiň hemmesi bir felekde şena etýärler diýýär Kuranda. Bi nihaýat jahanyň içinde biz şol gezip ýörüs. Aýlap doly, aýlap bi nihaýat bir fezada şol biz ýaşap gezip ýörüs. O aňyrda näme bar, bärde näme bar, etekde näme bar, göňde näme bar biz habarymyz ýok. Emma Allah Taala näme diýýär? Innallaha bişek Allah Taala yumsikus semawati wal ard Asmanly ýer saklaýar, an tezula taýmaklykdan, mesirinden çykmaklykdan, nabut bolmaklykdan, we le in zalata eger ferezen taýasa, in emsekehuma min ahadin min ba'di, ýene şu Allahdan başga saklajak ýok, innehu kana halimen gafura, şu gadar gudratly sen, Ony nä tutaňak, Alla-da Halim we Gafur men diýipdir-de. Beter sabyrly men diýipdir. Beter bagşende men diýipdir. Şu älem-jahany saklap duran Hudaý, şu bir zerre küre zemini nabut etjek bolsa başarman durmy? Näme iş bar oňa? Ýaňy arada gaty gorkdulam hewodan, Şahap sen gelýär, ha Şahap sen gelýär bilýäňmi? Musulman şu gadar ýagyny ýok, baba, kyýamat şu ýeriň ýüzünde boljak. Meýdany mehşer şu Şamda. Baba heniz bolmaly zatlar heniz Hezreti Mehdi gelmeli, Deçjal çykmaly, Ýäjuj Mäjuj gelmeli, şule gelmäni wallahi billahi tallahi baba kyýamat ýer dargamaýar. Hemmesi gürrüň bilýäňmi? Şo gadar şoň hakynda gorkup başa gaýdadylar bilýäňmi? Otam şo taýdan şeýle bir halygy el çekipde mahluga taby bolmaklyk gaty bir ýalňyş ýani. Yzky aýatyň sebebi nuzulyna gelýär. Muşrikany Mekge gasam içipdirler ştada. Nämä kasam içýärler? Eger Allah tarapdan pygamber diýen zat bize gelse diýipdirler, aňrybaş hudaýlyk adam bolar diýipdir hawa. Kasam içipdirler. Şon awal ola müşrikane Mekke ölen Hazreti Ibrahim pygamberiň şo diýanatyndan bilýärler. Ýehudileň öz pygamberlerine dogry durmadygyny bilýärler. Isa aleyhisselam öldürmeklige kast edenini bilýärler. Mesihileň dogry durmadygyny habary bar. Indi kasam içýärler. Näme kasam içýärler? Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Müşrikler, butperestler. Kasam içdiler kime? Billahi Allah Tagalaga jehde eýmanihim güýçli kasamlaryny. Näme kasam içýärler? La in ja'ahum nazirun la yakunanna ahda la yakununna ahda min ihdal umam. Eger bize bir pygamber geläsin diýipdirler. Aňyr baş dogry adam bolar diýipdirler. Emma falamma ja'ahum ma zadahum illa nufura. Pygamber pygamber gelen dogry bular gaýtam ho gaçyp başlapdyrlar diýýär. Nämeden çürim? Allah Taala diýýär, istikbaran fil ard diýipdir. Tekepbur ýüzünden diýýär. He? Tekepbur ýani gelip Ebu Jehl indi gelip pygambere baş eňmeli. Tekepbur edipdir diýýär. Hem haky bilmän durmapdyrlar. Haky bilipdirler nämeligini. Istikbaran fil ard we mekres seyyi diýýär. Teleke niýetde bolanlygy derekli diýýär. Şo butperestligiň üstünden gazanýarlarmyşdyk, mugyýetler barmyşdyk, şahsyýetler barmyşdyk. Şondan el çekmejek bolup bar ahim näme etýärler ştada? Şo suratyny öz içen gasamynda durmapdyr. Dykgat et görde. Kuran naşy we aksemu billahi jehde eymanihim. Güýçli gasam içdiler Allah Taalaga, eger pygamber geläse biz lap dost dogry adam boljak diýipdirler. Pes onda her bir gasam içenine ynanyp bolmaýar. Ýalandan gasam içýärler-de bar. Ine Kurany men dört ýerden Aýat üýşürdim. Ikisi munafyklaryňky bilen nisbet. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamda gasam içýärler. Wa qsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Munafyklar gasam içýär sahabalaryň ýanynda. Wallahi biz siz bilen. Her bir jeň bolsa biz teýýar. Emma jeňgi Uhudda yzyna öwrülýärler. Jeňgi Handakda gaçyp gidýärler. Gasam içýärler, emma gasamdan durmaýarlar. Waqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun. Allah bilen kasam. Ýene güýçli kasam içipdirler. Hem jürede wallahi billahi tallahi. Eger meýdana gitmek bolsa biz de teýýar diýipdirler. Emma soňram kasamynda durmapdyrlar. Soltan Abdülhamid rahmetullahi aleyh hakynda bir film geçiripdirler. Eger sen ki kän harabiler bar oň içinde, hanabadasyny, zenan oglan uşagyny beter biderek köketdirler. Ýogsam o bir beýle şahsyýet däl ahym o. O bir beýle şahsyýet däl. Emma şonda bir däne sekans gördüm men, bir bölejik film. Soltan Abdülhamid rahmetullahi aleyhiň ýanyna birini getirýärler. Bir däne ruznamenegar Döwleti Osmanyň aleyhine Bir zat ýazypdyr ha Ruznamene gazetinde. Otam muny git getiriň diýýär, getirýär otam. Oam ýaňky mäzet haý etmän durýar. Men ýazmadym, ýazanlygyny sabyt et diýýär. Oň falan men jobran ederin. Ertir diýýär, men diýýär, hemmesini diýýär dogrularyn diýýär-de. Gasam içýär hamşa da-da. Soltan rahmetullahi giden soň näme diýipdir bilýäňmi? Göräýli näçe sagat antyna durýar diýýär. Dykgat edýäňmi aýdan? Ant içip du, göräýli işte diýýär, näçe sagat antyna durýar diýýär-de. Ant içip Tagat geçmäkä antyn döwýärler bar bilen söz bilýäň. Bular-da şolardan müşrik. Müşrikany Mekge-de şoň jumlasyndan. Waqsamu billahi jahda aymanihim güýçli güýçli gasamdan Allah Taala aýtdylar. La in ja'atum ayatun la yu'minunna biha. Bir delil gelse bolýar. Biz çyndan iman getirjek diýip suratynda Allah Taala gasam içýärler diýýär. We hatda bir güýçli gasamlaryň biri näme? La yeb'atullahu men yamut diýdi diýýär. Allah bilen kasam Allah ölüleri diriltmeýär diýdi diýýär. Pes onda bolsa her bir Allah diýene ynanyp bolmaýar. Oýa Kuran şöyle, Kuran kasam içip du, Allah bilen kasam Allah ölüleri diriltmeýär. Allah bilen kasam pygamber gelse bolýar biz dogry durjak diýýär. Allah bilen kasam sahabeler jeňe gitse biz siz bilen bar diýýär. Allah bilen kasam fakat çykmaly diýip aýdardy diýýär. Biz teýýar diýýär. Emma teýýar bolmaýar. Pes onda her bir kasam içen bilen ynanyp bolmaýar. Hazreti Ýakup aleyhisselamyň oglanlary wagty ki doganyny, ýumruk gaja oglany on dogan bolup bir guýa oklaýarlar-a. Ve ja'u abahum işa'en yebkun. Agşam ara dädesiniň ýanyna geldi. Ne yaparym? Yebkun aglap geldi diýe. Gözlerinden ýaş döküp, Heý, waý, däde jan, doganmy şagal ýady, möjek ýady. Allama Şami rahmetullahi Sabyr Edil Muhtar näme diýýär? Şu aýatdan belli bolýar diýýär, indi her bir göz ýaşy-da ynanyp bolmaýar diýýär. Eşitýäňmi? Her bir göz ýaş döküp, hok-hoklap, aglap gürrüňlerine ynanyp bolmaýar gardaş. Şiş kandid bolsun, çe molla bolsun, çe kary bolsun, çe ahun bolsun. Amalyny görmeli. Aýtýan kepiniň bolup berşi deň gelmese, Oňa ynam edip bolmaýar. Ehtiram hemmesiniňkini saklamaly, ýöne ynam edip bolmaýar hemmesine. Hudaý Teala Kuranda şuny aýdypdyr. Hop, şeýlemi hawa? Istikbaran fil ard, ýeriň ýüzünde tekepbür etdiler. Ondan soňra we mekre seýi bed endişi, oňa muňa teleke niýeti bolanlygy terekli. Allah Teala näme diýýär? Ve la yahiqul mekru seýyu illa bi ahlihi. Telekäň telekeçiligi özüne öwrüler diýip Hudaý Teala. Telekäň telekeçiligi özüne öwrüler diýýär. Ruhul Beýanda şuň hakynda üç däne kyssa getiripdirler. Ulamalar üýşüripdir şony. Her kim näme telekeçilik etse özüňe bolýar. Bir telafuruş barmyşdyk diýýär. Bu telafuruş. Gawy bir hupsurat, ahlakly zenanasy barmyşdyk diýýär. Bu telafuruşyň her günde öýüne bir suw getirýän-de barmyşdyk diýýär. 30 ýyllap ýaňky adam suw getirip beren dindar adam eger-eger şuň namysyň ýüzüň bakyp gözleýän adam däl diýýär. Oňam bir gün ýaňky telafuruşyň öýüne suw getirýän hadymlar suw getirende zenanyna gol öýlakanam elinden şehwet bilen tudakanam gaty gysypdyr-ha. Oň şundan güýç çykyp gitdi diýýär ýaňky. Olam ýaňky zenan sandyraklap, titrekläp, näme etjegini bilmän, Heý-waý, şu gawy diýip duran adamyz şeýle bolady, bu näje boldy? Şonda şu aglap oturan şu aňyna adamsy geldi. Näme boldy? Onda şeýle boldy diýýär. Näme, şol häkimimiz-ä hadymyz. Hudaý saklasyn, şu meň elimden, heý-waý, şeýle bir zat diýip tutdy, şeýlemi? O adamsy aglaman durdy diýýär. O zenan geň galdy, sen näme aglaýaň diýipdir. Onda men şu gün tükana bir adam geldi diýipdir. Şo zenana-da zena, gyzyl almana gelende, şoň elini reňkine, ruhuna, ýüzügine awadallygyň hereket barşyna, men-de şoň elini şehwet bilen gysdym diýipdir. Men şoňa aglaýan diýipdir ki, men o tada eýtdim, Hudaý diýme bilen beýtdi diýipdir diýip. Ve la yahiqul mekru seyyi'u illa bi ehlihi Allah aýtýar. Telekän telekeçilik özüne öwrüler diýipdir. Sen pikir etme oňa etdigimka diýip, hä? Sen oňa-da zerer berseň berersiň. Işinden çykarsaň çykararsyň. He, biraz barsaň indi oklasaň oklarsyň, emma ahyr agybat o dünýede jüdägäne, şu dünýede Hudaý Teala şo näme etjek köke diýýär ýani. Müsürde bir däne Moşki diýen bir adam barmyş. Moşki, bir jawan oglanyň adyny Moşki dakypdyrlar. Näme diýip, muň üstünden külen Moşki getir diýdi. Moşki getir. O mundan sorapdyr, sen näme forum Moşki diýilýär saňa. Ondan men diýipdir, beter utanjaň oglandym. Dädemde tajyr, dükany bar. Menden utanjaň, amma daş töweregindäki dädeme diýipdi, baba, şoň utanjygyny aýyrjak, onuň tükände otursyn diýdi diýip. Mende bolýar. On bu dädemde bolýar diýipdi. O men tükände otyrkam bir gün bir garry zenany gelip haýyt etdi diýýär. Ogul, şu meň parçalarymy öýe getirip beräýseň. Bolýar, gitdik diýýär şondan. On baryp diýýär, bir gapa girdik, ondan o gapa, ondan gapa görseň, ho bir ulakan bir giň jaý, gasyr ýalak ýer. Onam şo tada menä parçany goýup tada diýenim şo, aňyrdan bir gyz oglan awadan dopulup gaýtdy diýýär maňa. Elini taň kenar çekip, meni telekä çagyrtdy diýýär. Sen baý et men bilen şeýtme, Hudaý sakla. Oňa men indi şu men tandyraklapdyr. Sen onda bir ejaza ber, men gaty peşewiň ysapdy. Men bir peşew bir baraýyn. Onam şonda girip, ýaňky tezek edip, öz tezegini küllin emmana salypdyr ha. Wöt, weýran bolup, men teýýar diýip aňyrdan çykypdyr. Onda-da gödeşdi, ýa gaçar ýer ýok diýýär. Ony şony gözläp, Wöý, däli bolmaly bu diýip, bu äpberip, o-da gaýdypdyr-da soram. Oňa şo gije diýýär, men ýatamda Hezreti Jebraýyl aleyhissalam düýşümde gördüm diýýär. Oňa aýtdy Hezreti Jebraýyl aleyhissalam, sen Ýusup pygamber bilen näme nisbetiň bar diýipdir-de. Ki Ýusup aleyhissalam da şony çagylanda gaçýardy Allah diýip şeýdýär. Sen Ýusup pygamber bilen näme nisbetiň bar? Onsoň şondan diýýär, meňe diýýär, külli bedenimi elini çekdi diýýär Jebraýyl aleyhissalam. Şondan bäri meň üstümden hemişe moşkuň ysy gelýär diýýär. Ýa başga bir patyşaň ýanyna Bir alym bir söz aýdypdyr. Zyna bir garz ike baýat ödelmeli şo diýipdir. Ýa gyzyňdan, ýa özüňden, hulasasy ödelýän zat diýipdir-de. On patyşa geň galdy diýip, näme bolar bu diýipdir. Ony şeýle şo diýipdi. Her kim zyna etse, erkek bolup zyna etsin, zenan bolup zyna etsin, zynaň yzyna gelse, şo bir garz ike ödelýär şo diýipdir. Eger Allah adylyna salsa şeýle, falyna salyp tobany bagşlasa aýry gürrüň ýaly. Patyşa üçin imtihan etjek boldy diýýär. Beter adyl, ybadatgüzar patyşamyşdyk-da. Oň gyzyna diýdi, gyzym, perdäňi aýyr, git bazara göreýin näme bolýar şuny diýipdir. Ol gitdi diýýär hom bazara. Her kim ýaňky zenanyň gözleýände, indi patyşaň gyzyny bilen hak utanyp etegini gözleýän ha. Her kim şu ýüzüni gözleýän, utanyp etegini gözleýän bolsa, dädesi şu forumda. Oň şony öwrüp gelýär gasra, gasryň hadymlary bir alakan, tutakan muny bar, bagyşlaň ha, awşapdyr otam. Otam dädesiniň ýanynda bir-de narap bolup geldi. Gyzym näme boldy? Ýok, bolan zat ýok däde. Külli bazary gezdim. Adamlar meň ýüzümi gözlemekden haýa etdiler. Ýöne şu serbazlaň biri şeýtdi diýende, patyşa, Hä, men-de şo ýalňyş etdim-dä diýipdir diýen. Şo taýda musulman doganym bolsa, Ve la yahiqul mekru seý illa bi ehlihi. Telekäň telekeçi kime öwrülýär musulman? Özüňe öwrülýär. Sen pikir etme oňa muňa ýamanlyk etýärmi? Her näme etseň, herçe koni behut koni. Ger hemeni kübet koni. Kes nekuned beto ançe ke hod be hod koni. Näme etseň musulman dogan özüň etýäň. Otam şo taýda malahim az mukafat amel gafil meşo. Gandum ze gandum beruýa jew ze jew da şeýdämi? Her näme etseň özüne şim etýäriň. Pak damen zenany gerekmi? Pak damen gez. Pak damen gyz gerekmi? Pak damen gez. Pak damen gelin gerekmi? Pak damen gez. Pak damenli bolýan pak damen gez. Emma dogry gezmeseň Allah Taala näme diýýär? Az-zaneti waz-zani la yankiha illa zanin aw müşrik diýip Hudaý Taala. Zinakar erkek zinakar zenana şol ýa zinakar zinakara barar şo diýýär. Az-zaneti waz-zani la yankiha illa zanin aw müşrik. Heleý bolsa, erkek zynakana barar, zynakar adam bolsa, erkek bolsa zynakar heleý alar diýip Hudaý Tagala. Ýöne Hudaý Tagala şuny tekwini taýdan, tekwin ýagny wagtym doly düşündirmek kyn boljak. Älem jahanda Hudaý Tagala düzgünde şeýle diýýär, bir erkek adam zyna etse, şu zynasyndan halsan toba etmese, Allah Tagala Kuranda aýtdy, set derse şoňa zynakar heleý nesip etýär diýip. O zaman şu taýdan pak daman gezmeli. Bäşgünlük dünýäň, şu dünýede yzzat bilen ýaşajak bolsaň, pak damanyny her bir zatda ygtyýar etmeklik gerek. Bu gije surany tökede ajakdym. Wagtym-da doldy. Allah Taala kabul etsin, kutaýlarymy af etsin. Inşallah indiki hepde. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir aýtjak sözüm-de bar. Feza mejazy gözen doganly musulman dogan Munda kän gawulyk bar ki elhamdülillah feza mejazy. Ýöne şi musulman doganlygymyza girip oturmaklykdaky bar peýda munda ýok. Başarsaňyz ohm bärik aşak boluň. Mundaky bar gawulyk, mundaky bar nuraniýet, mundaky bar eser bu fezaý mejazy bilen şaýat bis derset peýdalanyňyz. Emma bu takgasaň inşallah zindigiňizde inşallah bir tehawwur geler. Kuranyň bereketinden. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.